Türkmenistanda internetin tezligi görülüp eşidilmedik derecede haýyllady. VPN hyzmatlary petige diredi. Tutuş Türkmenistan boýunça internetin tezligi düýbünden pese gaçdy we VPN hyzmatlarynyň tas ählisi petiklenýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Öň işläp duran tölegli VPN'ler hem işlemegini besetdi diýip çeşmeler aýdýarlar. Türkmenistanda internet tezliginiň görülüp eşidilmedik derecede pese gaçmagy we VPN hyzmatlarynyň köpçülikliğinin petiklenmegi ýurdun ähli sebitlerine bolup geçýär. Türkmenistan internet turuna özüniň ýeketäk internet providerynyň Türkmen Telekom milli aragatnaşyk operatorynyň üstü bilen birigýär. Ähli VPN'ler şol sany tölegli VPN'ler işlemegini besetdi. Tezlik düýbünden peseldi. Beýle pes tezlikli internetimen ozal görmänim diýip ýurt içindäki çeşmemiz anonimlik şertine gurrun berdi. Garaşly Türkmen Nokot News neşri hem 11 aprelde ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp soňky günlerde Türkmenistana internet petiginiň geriminiň güýçlenýändigini habar berdi. Neşir ýurt içinde VPN hyzmatlarynyň petiklenýändigini belledi. Düýba başanyň Kaliforniýa ştatyna ýerleşýän Cloudflare internet hyzmatlary kompaniýasy ýekşenbe güni Aşgabat wagty bilen akşam saat 7-den başlap Türkmenistana internet tezliginiň düýpli peselendigini anyklady. Cloudflare radar Türkmenistana internetiň tas dolu diýen ýaly öçürilendigini aýtdy. Kompaniýanyň web saýtyna görä Türkmenistana internet 12 aprel seşenbe gününe çenli henizem düýpli bökdelýär. Türkmen hökümeti maglumat giňişligini berk çäklendirmekde tanalýar. Odnoklassniki, Kontakte, Facebook, Twitter we Instagram ýaly iri sosial torlar ýurtda petikli bolmagyny galýar. Galy bersede garaşsyz habar neşirleriniň web saýtlary häkimetler tarapyndan petiklenýär. Ulanjylar garaşsyz maglumat almak üçin internet petigini böwüsýän gurallardan şol sany Siphon, Lantern, Orbit ýaly VPN'lerden hemde Tor ýaly howpsuz browserlerden peýdalanmaly bolýarlar. Ýurdun bir welaýatyna habarçymyz soňky 2 hepdeden gowrak wagt bäri internet aragatnaşygynyň hiliniň iriderli ýaramazlaşýanyny ünitip çekýär. Galy bersede habarçymyz özüniň bolýan sebitini häkimetleriň VPN usularyna garşy göreşiniň ýowullaşýanyny habar berýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe VPN usulary diňe jerime bilen gorkutulýan bolsa, indi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri VPN usularyny 15 gün möhlet bilen tutsuk etmek haýwatyna atýarlar diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol VPN usularynyň bir näçe ýyl möhleti türme tutsuklygy bilen gorkutulýanyny hem aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistana internetiň bir çäklendirilmegi bilen telefon ustahanalary VPN usulçylygy bilen meşgul bolýarlar we telefondan baş çykarýan käbir hünärmenler telefonlary VPN gurnamak arkaly gazanç edýärler. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow öz döwrüne ýaýwanlandyran internet çäklendirmeleri zerarly 2016-njy ýylda serhesiz reportyorlar tarapyndan internetin ganym düşmanlarynyň sanyna goşuldy. Öňkü prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine kasam kabul edenne döwlet siýasatyna özgörüş wada bermedi. Munyň ýa ýurdun öňden bäri dowam edýän internet çäklendirmeleri hassa berkidilip dowam etdirilýär. Ýurt boýunça emele gelen internet bökdenşligi täze prezidentiň wezipe girişmeginden 3 hepde gowrak soň bolup geçýär. Azatlygyň habarçysy ýurdun bir sebitine altyn asır mobil operatorynyň hyzmatlarynyň hiliniň hem soňky 2 hepde gowrak wagt berip pese gaçanlygyny habar berýär. Düýbi Britaniýada ýerleşen Cable saýtynyň bilermenleriniň geçiren barlyklaryna görä dünýäde iň haýal we iň gymmat internet Türkmenistanyň ilatyna hödürlenýär. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti ýurdun tas ähli pudoklaryna sanly ulgamlary ornaşdyrmakda öwünýär.